Şu nurgunuşy diýarymyzda Garawun sehrasynyň göýekdogyny bürünen ýaýlalaryna, gojaman köpetden ýaşyl begres ýapynan beýikli pesli baýarlaryna, aga ýany otlap ýören dowur sürüleri, täze dünýäniň ogluk guzlar görkany keşipler pasyllaryň sultany, baharyň tebigat gözelligi gözellik çaýa. Hormatly prezidentimiziň ýurdumyzda mallarçylyk buwdagyny öňde barjy alymyň gazananlary esasyny toplumyň ösürmek babatda alyp barýan netijeli işleri, şeýle hem mallarlaryň iş we durmuş şertlerini gowlandyrmak barada edýän himayet golluglary, her bir iş gününi ajaýyp zähmet üstünlikleri öseýän merdanlary hansa bilen tem netijeli işime galkynyrýar. Welaýatyň öýre meýdanlaryna ýaz otlary, dowurlaryň iýine gany ösüp, agramlaryny almagy mümkinçilik berýär. Munyň özi mewsimiň netijeli gurulmagyna oňy täsir edýär. Halkara parahatçylyk gonaşmak ýerine mallarçylykda möhüm hem jogapkärli mewsim hasaplanýan bu şäherýany geçirmäge bir kemsiz taýýarlykly bilen ahal welaýatynyň dowurdarlary bu gaýry goýulmasy işi Garagumyň we dağ etekleriniň giň öýre meýdanlaryna ýörüte saýlanyp andan zerur şertlerle öpçündilen ýerlerde gazgalanly alyp barýarlar. Şonuň netijesinde dowurlardan andan sagdyn ogluk guzlaryň sany gün saýyn köpelýär. Ogluk guzu mewsiminiň gün saýyn gyzyşýan häzir günlerinde mallarlar puwda göstermek barada edýän ýazgysy tagalar üçin Türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadamyza hem de hormatly prezidentimiz arkadaly gahrman serdarymyza alkyş sözlerini beýan edýärler.